Türkmenistan aviakompaniyasının Dubai uğru boyunça dikelden dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan ýolagçylarda COVID-19'ň bardygy anyklandy. Bu barada dogan garyndaşlary Dubai'dan gelen Türkmenistanlaryň birnäçesi Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Bu aralykda Aşgabatyň Çağalar keselhanasynyň we ýokunç keseller hassahanasynyň näsaglardan hususanda çağalardan dolandygy habar berilýär. Bu waka Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäreleriň güýçlendirilýän mahalyna gabat gelýär. Azatlygyň Libap vilayatynyň dolandyrş merkezi Türkmenabad şäheriniň aeroportundaky ynamdar çeşmeleriniň maglumatyna görä 22-nji iýuldan 23-nji iýula geçen giýje Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherinden uğran uçar Türkmenabadyň aeroportuna gondy. Dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan raýatlaryň birnäçesinde koronawirusyň bardygy anyklandy. Olaryň testleri pozitiv netije görkezdi. Diýip hosary karantini alynan Türkmenistanlaryň biri anonimlik şertinde 26-njy iýulda gürrüň berdi. Azatlyk baýdylanlar barada Türkmenabadyň aeroportundan we Liwawyň saglyk resmiýetlerinden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Şeýle-de anyk näçe ýolagçyda koronawirusyň bardygyny hem anyklap bolmady. Çeşmelerimiziň sözlerine görä adatça dowamly howa gatnawlary arkaly ýurda dolanan raýatlardan ilki COVID-19 testi alınýardy. Soňra-da olar öýlerine goýberilýärdi. Ýöne bu gedek olar ýaly bolmady we tutuş uçar karantini alındy. Olar Türkmenabadyň baş karantin zonasyna yerleşdirildi diýip hosary karantini alynan Türkmenistanda aýtdy. Türkmenistan aviakompaniyasy 30-njy maýdan Dubai'ye hepdede bir gedek ýygyderli uçar gatnawlaryny dikeldi. Ýöne kompaniýa iýul aýyndan başlap Dubai'ye hepdede 2 gedek gatnaw amala aşyryp başlady. Uçuşlar duşanbe we anny günleri amala aşyrylýar. Aşgabatdan Dubai'ye uçýan uçarlar ýygyna gelende Türkmenabad şäheriniň aeroportuna gonýar. Ýolagçylar uçardan düşürilenden soňra ekipaj agdalaryndan COVID-19 testi alınýar. Olaryň testleri negativ netije görkezse boş uçar Aşgabada uçýar. Uçar bu yerden ýene adaty howa gatnawlaryny amala aşyrýar. Diýip aeroportdaky çeşmämiz aýtdy. Bu aralykda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň Çağalar keselhanasynyň we ýokunç keseller hassahanasynyň näsaglardan hususanda çağalardan dolandygyny habar berýärler. Men oglum bilen ýokunç keseller hassahanasynda birnäçe gün ýatdym. Oglumyň ýiti bronhit bilen kesellendigini aýtdylar we bizi keselhanadan çykaryp öýümüze goýberdiler. Keselhana çağa näsaglardan dolu diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Habarçymyz 26-njy iýuldan başlap büdjet işgärleriniň tas ählisiniň koronawirusa garşy 4-nji sanjymy almaga mejbur edilýändigini hem habar berýär. Onuň sözlerine görä büdjetçileriň köpüsi özleriniň 3-nji sanjymy urduranynyň bäri 6 aýyň geçmändigini aýdyp sanjymy etdirmek babatynda ikirjeňlenýärler. Saglyk işgärleri 4-nji sanjymyň 3-nji sanjym edilenden 3 aý soň urulýandygyny aýdýarlar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly büdjet işgäri aýtdy. Habarçylarymyz ilat arasynda 4-nji vaksinany kabul etmekden ýüdegirýänleriň bardygyny we munyň sebäbiniň sanjymlara bolan ynamsyzlykdan ugur alýandygyny habar berýärler. Ilmi barlyklar bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan tasdiklanan sanjymlaryň koronawirusa garşy täsirlidigini subut etýär. Türkmenabad we Aşgabat şäherlerinden gelip gowşan bu maglumatlar pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronawirusyň ýeke hadisasynyň da hasaba alınmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleriniň Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäreleri güýçlendirýän bahalyna gabat gelýär. 25-nji iýulda Balkan vilayatyndaky habarçylarymyz Türkmenbaşy we Balkanabad şäherleriniň köçelerinde we köpçülük ýerlerinde dezinfeksiýa çäreleriniň geçirilýändigini we ilatdan ýene-de maska dakynmagyň talap edilýändigini habar berdiler. Tomsoň başynda ýurt boýunça koronawirus çäklendirmeleri bölükleýin esasda resmi derejede gowşadyldy. Hususanda açyk howada köpçülük ýerlerinde maska dakynmak talaby ýatyryldy. Ýöne şu aýyň başynda ýurtda koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäreler gaýtadan güýçlendirilip başlandy. 8-nji iýulda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtdaky hassahanaryň maska talap edip başlandygyny habar berdi. Koronawirusa garşy talaplaryň güýçlendirilmegi entek resmi taýdan elan edilmedi.
Türkmenistanda daşar yurt pasportyny edinmek ýa-da wagtynda almak hemme el yeterli däl. Azatlyň habarçylary dokumentlaryň taýýarlanýan wagtynyň ýyda tüýşürilmegini we resmiýetiň pasport bermekden ýüz öwürmegini esasy meseleler hökmünde görkezýärler. Şeýle problemalara hususan da goşa raýatlygyna eýe Türkmenistanyň raýatlary duçar bolýarlar. Azatlyň habarçysy Aşgabatly Dienanyň pasportynyň taýynlygy barada migrasiýa gullugynyň wagtynda SMS gelmän soň migrasiýa gullugyna baranlygyny we pasportynyň taýýar däldigini anyklandygyny habar berýär. Azatlyň habarçysynyň gurrun berýän wakalaryň birinde Aşgabatly Dienanyň pasportynyň taýynlygy barada migrasiýa gullugynyň wagtynda SMS gelmän soň gulluga özü barypdyr we pasportynyň taýýar däldigini anyklapdyr. Aradan bir ay ýagny özleriniň daşary ýurt pasporty üçin resmi namalary kabul eden wagtynda yglan eden möhleti geçip gitdi. Baranda oňa resmi namalaryň entek taýyn däldigini, ýöne onuň kompýuterda bardygyny, Russiýanyň raýaty bolany üçin 2 ay garaşmalydygyny aýtdylar. Bu ýeke ýagdaý däl. Maskala agzalarynyň käbiriniň kompýutere girdilmedi halatlary ýa-da dokumentleriň ýitirilen ýagdaýlary köp. Bilet satyn almak kyn, üstüne para berip bilet satyn alan adamlaryň ýagdaýyny göz öňüne getiriň. Dip habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä migrasiýa gullugy Dienanyň dokumentlerini kabul edende pasportyny taýýarlamak üçin yglan eden möhleti bir aýdan ibarat bolupdyr. Habarçy bu Dienanyň türkmen raýatlygy bilen birlikde ortaýatyň hem raýatlygynyň bardygyny şu sebäpden oňa 2006-njy ýyldan bäri daşary ýurt pasportynyň berilmänligini habar berdi. Azatlyk radiosy Dienanyň adyny onuň howpsuzlygy nokta nazaryndan agzamakdan saklanýar. Ýangy ýakynda goşa raýatlygyna eýe bolan türkmenistanlylar üçin 20 ýyla golay wagtdan soň Türkmenistanyň daşary ýurt pasportlaryny almak mümkinçiligi döredi. Iýun aýynda migrasiýa gullugy 2003-nji we 2015-nji ýyllar aralygynda ortaýatyň raýatlygyny alan Türkmenistanyň raýatlaryndan daşary ýurt pasportlaryny taýýarlamak üçin dokumentlary kabul edip başlady. Bu aralykda daşary ýurt pasportlaryny almagyň özü goşa raýatlygyna eýe bolan türkmen raýatlarynyň ýurtdan çykmagy problemasyny çözmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmek bilen ýurtdan hemmişelik gidýän bir maşgala barada habar berdi. Olaryň elinde derur dokumentlaryň bolmagyna garamazdan ortaýada uçýan uçardan düşürilipdir. Habarçynyň sözlerine görä bu maşgalanyň türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmegi baradaky maglumatlar kompýutere girdilmändir hem şu sebäpden olar ýurtdan çıkarılmandır, deyip habarçy gurrun berýär. Goşa raýatlygyna eýe bolan türkmen raýatlarynyň onlar çyllap ýurtdan çykmagy üçin seýrek mümkinçilikleriň biri Ortaýat Federasiýasyna göçüp gitmek statusyny almakdy. Emma munyň üçin hem deror dokumentlary almak işi köplenç udaga çeker. Türkmenistanyň kronikasy neşri Ortaýatyň Aşgabatdaky elçihanatyny salgylanyp wagtlaryň ýaşamak üçin tapşyrylan dokumentlaryň taýýarlanmagynyň ýyda çekilmeginiň sebäpleriniň türkmen döwlet edaralarynyň haýal işlemegi bilen baglanşyklydygyny habar berýär. Raýatlar wagtlaryň ýaşamak hukuky üçin ýüz tutanda konsulluk bölümi ilki bilen türkmen tarapyndan raýatyň suud edilip edilmänligi barada maglumat soraýar. Soňra arada berjegini ruhsat almak üçin dokument tapşyrmagy çagyrýar. Konsulluk bölümine ýüz tutanlar barada fevral-may aralygynda uradylan maglumatlar türkmen tarapyndan gijikdirme bilen ýagny hemmesi bir wagtda iýun aýynyň ortalarynda gelipdir diýip Türkmenistanyň kronikasy ýazýar. Azatlyk radiosy bu meseleler boýunça Türkmenistanyň migrasiýa gullugyndan we Ortaýatyň Aşgabatdaky elçihanasynyň kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň raýatlaryna daşary ýurt pasportyny edilmek mümkinçiligi ýurdun daşyna çykmagy mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde içimlik agyz suwunyň we ekerançylyk suwlarynyň üpçünçüligindäki bökdünçlikler dowam edýän mahaly Mary welaýatynyň agyz suw edarasynyň işgärleri hojalyklara çekilen goşmaça suw turbalary üçin jerime ýazýarlar. Raýatlaryň aglabasy suwuň ýylyňdyňe bir paslynda berilýändigini belläp, özlerine akmayan suw we ulanylmayan turba üçin jerime salynýandygyny aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy sebitden maglumat berdi. Bayram etrawynyň mekan geňeşliginde Mary agyz suw edarasynyň işgärleri öýlere aýlanyp 2 sany agyz suw turbasy çekilen hojalyklara 1500-2000 manat aralygynda jerime salýarlar. Olar jerimäniň sebäbini turbanyň ikinjisini gizlin we bir kanun ulanypsyň diýip düşündirýärler diýip geňeşligiň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde 25-nji iýulda gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan o ýaşaýjylarynyň ençemesi bolsa öz hojalyklarynyň diňe gyş paslynda suw berilýändigini, galan ýaz, tomuz we güz aýlarynda suwuň asla akmaýandygyny aýdyp özlerine salynýan jerime nägilelik bildirýär.
Biz olary suwuň diňe gysda berilýändigini, onda hem suw hojalykdan başga hiç zady ulanyp bolmaýandygyny, ikine suw tutup girdiji hem alyp bolmaýandygyny düşündirmäge inançdyk. Ýaz, tomuz we güz pasarlarynda suw maşinlaryna pul berip suwy getirýändigimizi we ony howzumuza goýup içýändigimizi hem görkezdik. Ýöne suw edarasynyň işgärleri hiç kimi diňlemedi. Diýip ýaşaýjy aýtdy. Şol bir wagtda owa ýaşaýjylary suw edarasynyň käbir işgäriniň para almak şerti bilen hojalyklaryň käbirine jerime ýazmandygyny hem gürrüň berdiler. Olar bize 200 manat berseň, biz ikinji turwaňyzy görmedik bolaly. Ýöne 1-2 günden giýjä galman aýryň. Diňe bir liniýa bolmaly diýdiler. Biz 200 manat berip 2000 manat jerime bermekden sypdyk diýip başga bir owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz Welaýatyň suw edarasynyň işgärleriniň hojalyklary çekilen ikinji suw turbalary üçin jerime ýazmak çäresiniň etraplaryň aglawasynda şeýle-de Mary we Bayramaly şäherlerinde hem dowam edýändigini aýtdy. Mary we Bayramaly şäherlerinde köp gatly jaýlaryň ýer zeminlerinden çekilen suw turbalary ulanýan hojalyklar bar bolsa, olary hem jerime salynýar diýip habarçy belledi. Adatlyk baýdylanlar barada Mary Agyz Suw Edarasyndan kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 25-nji iýulda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde içimlik agyz suwunyň we ekrançylyk suwlarynyň üpçünçligindäki bökdünçlükler ýyllar boýy dowam edip gelýär. Türkmen hökümeti ýurtda suw üpçünçligi bilen bagly bar bolan problemalary açaçan boyun almaýar ýöne inkar hem etmeýär. Maryanyň häkimetleriniň häzirki çäreleri Tebitiň suw üçünçüligindäki problemalary şolsanda suwuň bikanun we bisarpa ulanylmagynyň öňüni almak tagalary ýaly bolup görünýär. Diýip Marly ýaşaýjy aýtdy. Bu maglumatlar Azatlygyň Lewap welaýatynyň habarçylarynyň ýurduň dürli sebitlerinde arassa agyz suwlarynyň tyşytsiz ulanylýandygyny, edara kärhanalara berkidilen agaç nahallarynyň agyz suw bilen suwarylýandygyny habar bermeginiň ýygyanyna gabat geldi. Soňky aýlarda ýurtda suw üpçünçligi bilen bagly mesele hökümet derejesinde ençeme gezek gozuldy we munyň bilen bagly goňşy ýurtlaryň häkimetleri bilen bir näçe ylalaşygy hem gelindi.